Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sany ehliňizi hoş gördük. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 4-nji awgustunda sanyna. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Türkmenistan üçin täze ilçi dalaşgaryny keskitledi. McGregor kinoda surata düşýär. Iň uzun dyrnakly gyzy Guinness rekordlar kitabyna girdi. Türkiýanyň futbol çempionaty duşşuklary Russiýada görkezler ýaly habarlar getirýär. Gelgeni bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Türkmenistan üçin täze ilçi dalaşgaryny keskitledi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden 3-nji awgustda özüniň ýolaşlyk edýän administrasiýasyna täze ýolaşlary wezipe bellemek barada başlangyçlarda öňe sürdi. Bu barada Aqtamyň metbuat gulugy habar berýär. Prezident Bidenin durly jogapkärçilikli wezipeler üçin görkezilen dalaşgarlaryň arasynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň käbir ýurtlardaky elçiler emma. Şol sanawda Elizabeth Roth, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanaky adatdan daşar we dowluk tüýäli elçisi hukumyny dalaşgar görkezildi. Hanym Elizabeth Roth geňeşçi derejesindäki tejribeli diplomatdyr. Oly häzirki wagtda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Russiýadaky elçisiniň ornwasary wezipesini alyp barýar. Mundan azal ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň goşunynyň harby kollejiňinde fakultet geňeşçisi, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Gruziýadaky elçisiniň ornwasary. Köp wagtlap işleri wagtlaýyn alanylan wekil wezipelerini amala aşyrdy. Şeýle ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owganistanaky elçihanasynyň syýasy meseleler boýunça geňeşçisi wezipesini amala aşyrdy. Mundan başga hanym Elizabeth Roth Pakistanyň Peshawar şäherindäki Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň baş konsullugynyň baş hünärmeni, Owganistanyň Günorta Günnägöri welaýatlary boýunça Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dowlat departamentining dikelliş toparynyň wekili bolup işledi. Elizabeth Roth diplomatik gullukda işläp başlamazdan ozal 1993-nji ýylda Maryland ştatynyň Frederick okrugundaky dowlat mekdeplerinde molimçilik etdi. Elizabeth Roth Demirgazak Karolina ştatynyň Cary şäherine dünýäni. Ol Maryland Universitetinde magistr derejesini aldy. Virginia ştatynyň Randolph-Macon Zenanlar kollejiňinde ansamperwel bilimler boýunça bakalavr derejesini aldy. Hanym Elizabeth Roth ene dili bolan ingliz dilinden başga da rus, fransuz, nemis, pushtu, dari we gruzin dillerini bilýär. Ma'lum bolşy häzirki wagtda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanaky adatdan daşar we dowluk tüýäli elçisi wezipesini Mityu Klimow alyp barýar. McGregor kinoda surata düşýär. Garşyk söwüş sanatynyň irlandiýaly ustady 2 gram derejesini Ultimate Fighting çempionatynyň öňkü çempiony Conor McGregor kinoda surata düşmek isleýär. Ololky çempion kinoda keşip aldy. Deadline neşriniň habar bermegine görä, Conor ýoluň ornaky jaý atly filmde keşip janlanýar. Bu filmde baş keşipde meşhur aktyor Jake Gyllenhaal oýnar. Jake Gyllenhaal filmde UFC çempionatynyň ololky türgünüň keşpini janlandyryp, olam filmde ýoluň kenaryndaky barada işe durýar. Filmiň surata düşürülüş işleri 2022-nji ýylda Dominikan Respublikasyna başlanýar. Filmiň haçan görkeziljekdigi entek ma'lum edilmedi. Söwüş sanaty sporty onuň esasy işi bolup galar. Ýöne bu hem McGregor'yň täze üstünlikli işleriniň biri bolar. Ol filmiň surata düşürülüş işlerini sabarsyzlyk bilen garaşýar diýip türgünüň metbuat sekretary Karen Kessler habar berdi. Bu filme meşhur türgünüň goşulmagy filmde bir neçe ýyldızlaryň jemlenýändigine garamazdan oňa goşmaçy tomoşaçylar çekmäge mümkinçilik berjekdigi ma'lum edildi. 34 ýaşyndaky McGregor 2021-nji ýylyň iýulynda Dustin Poirier bilen tutulşygyny aýagyny döwdüripdi we häzirki wagtda saglygyny dikeldi. Irlandiýaly UFC çempionatynyň ýeňil we ýarym ýeňil agrymdaky ozalky çempiondur. Ol häzirki wagtda bu ýaraşyň reytinginde ýeňil agrymda 12-nji ornda durýar. Iň uzun dyrnakly gyzy Guinness rekordlar kitabyna girdi. Amerikanyň raýaty eliniň barmaklarynyň dyrnaklarynyň uzunlygy bilen Guinness rekordlar kitabyna girdi. Bu zenanyň dyrnaklarynyň umumy uzunlygy 42 fut we 10,4 düýümdir. Bu ýerde gurrun Minnesota ştatynyň ýaşaýjysy Diana Armstrong barada barýar. Onuň ady Guinness rekordlar kitabyna her iki eliniň barmaklarynyň iň uzun dyrnaklary hukumyna girdildi. Bu ýagdaý hünärmenler tarapyndan ýürüýte enjanlar bilen geçirilen ölçek işlerinden soňra ma'lum boldy.
Venanyň aýtmagyna görä, ol dyrnaklaryny 25 ýyldan bäri uzaltýar. Onuň iň uzaýyn dyrnagy sag eliniň baş barmagyna kadar. Şol dyrnak has çalty ösýär. Onuň uzaýynlygy 4 fut we 6,7 düýmdir. Iň gysga dyrnak bolsa çepelenäki kulbika barmagyna kadar. Onuň uzaýynlygy bolsa 3 fut we 7 düýmdir. Amerikalı Zenan, Gyzyl Ateş 16 ýaşyny aradan çykandan soňra uzalyp başlapdyr. Onuň aýtmagyna görä diňe gyzy onuň barmagynyň dyrnaklaryna ýyda getýän eken. Aslında olary boýamak şeýle bir agyr iş welin, here 4-5 ýylda bir gezek dyrnaklaryny boýaýar. Bu amal üçin 15-20 çüýşe dyrnak boýagy gerek bolýar. Türkiýanyň futbol çempionaty dowuşuklary Russiýada görkezdiler. Russiya Federasiýasyna ilkinji gezek Türkiýe Respublikasynyň futbol çempionatynyň dowuşuklary göni ýaýlymda alınıp berler. Bu barada Rus medeniýeti habar berýär. Türkiýanyň Super Liga futbol çempionatynyň dowuşuklarynyň ýaýlymda alyp bermek hukugyny Russiýanyň futbol topary eýe boldy. Şeýlelikde ilkinji gezek Rus futbol muşdoklary Türkiýanyň çempionatynyň dowuşuklaryny tomaşa etmek mümkinçiligine eýe bolar. 2022, 2023, şeýle-de 2023 we 2024 ýylyň mövsümini Türkiýanyň futbol çempionatynyň her tapgyryndan 4 dowuşuk Rus teleýaýlymyna görkezdiler. Mälim bolşaýaly Türkiýanyň milli çempionaty 5-nji awgustda başlaýar. Çempionatyň 1-nji tapgyryndaky Istanbulspor, Trabzonspor, Antalyaspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Umraniyaspor dowuşuklary Rus teleýaýlymyna görkezdiler. Soňky ýyllarda Rus futbolçylary Türkiýanyň çempionatyna çykyş edip başlady. Häzirki wagtda Fedor Kudraýaşew Antalyaspor toparyny şu Tomas mövsümine transfer bolan Magomed Azayev Fatih Karakumruk toparyna çykyş edýär. Ine mehriban muşdoklar, ata watan Swede saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim James Bond'un awtogology auksiony çykýar. Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Banky kiçik orunly garzylary hödürleýär. Yerli ýolagçy howa gatnawlarynyň täze tertibi 4-nji awgust ýyllar näme diýär? Günlük teleýnama ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň iniki sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun.